Halipa, adamın goranyp gollanmasy näil zat bolar? Ýagşy, menem senin birda sorayın. Her bir barlyk öz barlygyny özüne degişli güýçli dowam etdirýärmi? Elbetde ýok. Barlykda täzin bir içelik we bitewlik bar. Ýagny garynjany yaradan tutuş älim hem yaradandyr şeýlemi? Ýa-da tutuş älimleri yaradyp bilmeýän bir garynjanam yaradyp bilmez. Diýmek her bir adam her deminne hem goraw hem gollu wagtyndadyr. Bir esasy garaýyş. Birem sen soraň jogaby bar. Adamyň ýalňyş we erwet işlerden goranmak meselesi. Adam üçin bu dünýede bir syýana meýdan açylyndyr salihim. Syýanamak üçin güýç gerek, isleg gerek. Güýç hem isleg bar wagty olar ulanmagam ýüze çykýar. Onsoňam erkin ýagdaýda dämi? Erkinlik bolmasa syna bolmaz. Zorluk bar diýmekdir. Güýçdir isleg ile ýola çykan adamyň saýlamagy näçe ýoly bar? Elbetde iki tane. Ýagşy hem ýaman. Newes haýys tarapa meýillidir. Ýaman tarapy. Hawa, sebäbi newes aňyrlar görmeýär. Hasabyň hem mizanyň bardygyny ananmak islemeýär. Ýöne zanny gowy bolup ýoluny newse alranlara sen diýen şol gorugdyr gollow kömegiň gerekdir salih. Nähil bolar ol? Her bir adamyň düşünüp biljekdirini. Bir mysal getirseňiz. Adam ahwetini görüp bilmeýänligi üçin ters çülgülerde arkaýyn gezýär ýörýär. Şeýle ýagdaýda bu adama uzak duruy diýen geljegini häzirki zamana getirip görkezmek mümkinçiligi bolsa. Bu diýäňim nähil bolar? Adam öljegini bilýär. Ýöne soňky bir wagt geljekde boljak zat diýip pikir edýär. Onsoň wagt aralygy barlygy üçin gaflada düşýär. Dogry, düşünýän. Ýöne ölüm hakykatyny häzirki wagtda bolýan ýaly görkezip bilsek, anha şonda soňy şol wagt başdan geçirip biljekligi üçin bir topar ýalňyşdan goranar hem gollanlygy bolar. Dogry aýtdyňyz. Käte adam gereksiz ýere howsala düşüp öz durmuşyny kynlaşdyrýar. Birem ony umysyzlygy terýär. Mevlam islese bu işleri durun yerine otyrka, uklap yatyrka hem adam ýaşadyp biler. Bu ýagdaý nähil bolar? Özüň syňynda da öräý. Diýmek ony 5-nji ölçegiň esasynda bir iş bar diýmekde. Özüň däme gyzyklanýan, onu işe girşeli. Nähili? Bizim garwany çanamyzy haladyňmy? Waýy, nämesin halaýyn? 16-njy derejeli bir zat. Ýöne gördüňe, işleme gaty ýeňiller. Mustafa aga da gowy adam. Hawala, o adam boljak bolsa hak huýjy bererdi. Ýöne ýeşim, işe şu gün başladyňa. Men aýlygymy aldym. Zerir bolsa men saňa beräýin. Ece, beri geldik. Nere deglendiňiz? Süýde aýlygyny alla şoňa garaşdyk. Sen pul gidleýäňmi? Ýok daýdy. Şeni aýtmagy maý bolmasa näme? Hani berek ber ony. Sen ejeňem şeýledi. Bu bazar üçin. Bu da jaý tölegi. Bulam tog üçin. Bu da sen alasyň gelýän aýakgabyň üçin. Giydim senemme al şunu. Hani yeşim çaltırak tayarlan toya giyeceğe galiyas. Men ýadymdan çykaýypdyr. Hasym agaň toyuna gitmeli. Sen gorşun nähil öýde galmaly bolarsyň. Ýöne daýda men sen bol. Häzir giýewiňiz geler ýer içeri ýarda taýýarla. Adyr bilmedi. Ýatar ýaly ýerim bar diýip begenmeň geregine giýewiňiziň açary bardyr. Başga hiç kime kapyny açaýmagyn. Hany giydim, bizem taýýarlyk görelýär. Akşamınız hayır. Sizin kim?
Gariba brokora sorwaňyz ýokmudyr? Agşamyň hayır oğlum, men gata azıktım. Eýte biraz kömek etmelimin. Allah kömek etsin. Her seher iki tan perişte seslener. Allah'ım bereninkini arttır, bermediğinkini Adalyt diýerlermi? şeýle diýerler. Ýöne özlere bermeýärler. Mal mülki welin köpdür. Mal vardır eýetiniň gerişine minip oňa ýük bolar. Mal vardır eýetini arkadan alyp onu asmana götürür. Eýte siz haýsy birini gözleýärsiňiz? Onu biljek gel. Mendiňe gözleýän hak Allah haýsynyň üstünden elterke gel bile göreli. Nem için beýle garyp? Senem ýalňyz, menem. Şu ullukan dünýäde ne gidere ýeriň bar? Nide goluňdan tutara adam? Garypsyň. Ýöne gynanma. Bilýärmi jem näme diýerdi? Allah garyplar söýýänler gyýdym diýerdi. Geldilermi-ki? Yeni zäir? Kim bolup bilerki? Kapyny açma diýdiler. Näme dersiň? Başsyna. Salamu aleykum owadan gyýdym. Garyp benne berer ýaly bir jokora sorwaň ýokmy? Bolman näme? Allah senden razy bolsun gyýdym. Hememizden razy bolsun. Şeýle soğuk kış gijelerini köçede ağaç galanlara Allah kömek etsin. Aydanyň gelsin. Vay. Bu kim? Men sen kapyny açma diýmedim mi? Daýa bir jokara çor. Anny ýaşuly çık. Kovmaga mecbur etme beni. Çık. Ýöne daýza. Bifet utançsyz. Yetim diýip seni öýe goýberdik bolup depemde çykaýdyň sen. Hay bifirat. Beyefendi. Hanım hani berik gelin. Bu torba kiminki? Menki. Bu näme gyýdym? Bu torbada näme işliýär? Bilemok başlyk. Seret söýli. Şunu ýaňjy bir müşterimi ýadynyň çykaryp gitdi. Towa başlyk. Gyýdym, kulak as. Gürleşeli, soň ikimiziň ökünürüz.
Beýle bolsa, men seni işten kowýan. Bar gömüň çek. Daýda meni istat etmedimi? Bolmany bildirmeler kelinde samsak. Meni istat ogurlamo. Gürleme diýen men sana jogap berme maňa. Çörek getirmejek bolsaň gömüň çek şöýden. Daýda nirä gideýin? Beýtmeň. Öý pikir etmeli ekeniň. Hani goşgolamyň toprada ýok bol. Gözüme görünme. Yok işle. Arada ortadan qıydım şey köçe taşlayalar. Garip. Niye mollu beyle? Han canım dımma? Bir zatlar diysene. İnni nirek giderke? Dost, muňa teretsene. Bize täze dost gelipdir. Bize gerek bir dost eken. Men oň gowuny awlar. Çekiliň diýen ýa. Nira gaçarny öýtýäň. Gör, gyýjaga nira gaçýaň. Gel gyýdary, gel. Gel istat etjek gel, gelýän. Bir daha eder öýtýäň ki.
baş üstüne gıydım. Sağ ol usta. Özüňem sag bolgaýdym. Inni tukatlanma hemme zat geçti, sebebi her işte bir hayır vardır. Inni olary kelleňe salma. Seni beýüňe döwren wagtymam tukatdyň, hayırdır da belki. Men näme diýsem kem? Yaşamak gat kyn usta. Hakikat bilen yüzbe-yüz bolup yaşamak. Hakikatyň nämesi barmyş? Hiç zat göwnüň isleşi ýalyl. Isleýän zadyň näme? Men garwynşhanada işleýädim. İşden kowulman kan. Meňe bir garwynşhanam bolsa diýip arzu etýädim. O diýen ullel. Kiçik ýöne bu ýerden tagam ýen ýene geler ýaly. On soňa men mätäşlere de kömek edip bilerdim. Wagtymy şo ýerde geçirip, gije ünni işlerdim. Başga silegim ýokdy. Dünýäniň synagy diňe ýokluk bilen dälir gydym. Barlyňam derdi köpdür. Şonu düşünen gowdursa. Men onu ala dedemok. Ahiretiň gaýretmek ananşly köňüllere maksusdur. Alayta da öz dayanjyňy özüň ketseň, goragsyz galmagyň ahmanlygyydym. Goý bolsun. Men arkama dayanç tapam soň, erwetlere ýylgyryp geçip giderin. Ejem hemişe ýagşylyga ýagşylyk her kişiniň işidir. Yamanlyga ýagşylyk her kişiniň işidir diýerdi. Ejen gowady meken gydym söýli. Ýöne er kişi bolmak gaty kıyın zatdyr. O elbetde. Sen ukyň tutýagyydym. Ol ýere geçse ýapynjalar ýapynyp ýatyber. Men kän uklan beremok, işigi özüm göz kulak bolaryn. Sen ýatyp diýinjiňal bolýarmy? Allah sizden razy bolsun. Barşamyzdan gydym. Allah saňa rahatlyk bersin. Söyle. Näme? Nämeler bolup geçe? Usta nerede? Usta diýanyň kim? Bu ýeri sen Söyle ýaşymyň. Näme üçin öýe gitmediň? bu ýeri nere bolýar? O näme diýdi? Ýagny bu dukan kimiň dukany? Söýli, şunu Ahmet agy berdi, öňe de taňarakan diýdi. Bu näme? Geçen hepde kardan alypdyr ha. Bir kun giç oşurýan üçin aýbetme bolsun diýdi. Bolýa, işiňi dogry bolsun. Tigen kim? Bu ýer çynan meňkimi? On soňa özüm kim? O nähili? Eýde pişirýän tagamlarymy gowyň ýeten okmy? Düşünýän. Sen meň aşpezim bolmaly. Yok, beýle del. Düş görýän olaýmaýyn. Ýokla. Beýle de boljak eken o. Bular düş däldir. Garip. Seni berdimi? Anneciğim.
Ece, ınha allım. Nähil owadan gerek, şeýle gerek. Agyz. Sen özüň ölürçük bolýanmy? Sen ýaşaýyň ýetirerin. Vay Ece diýäniň näme gitdi alyp özüň maňa pul berdiňe? Çykar aýakgabyňy çykar. Näme üçin? Iýdi tawşarda puluňam alyp gel. Seret, böýden nämeler bolup ber. Öýde diňe şol işleýärdi. Onam düýün akşam akmak üçin öýden kowdy. Ýöne ol ogurlyk etdi. Denne näme? Ogrulapdyr da. Indi näme etmeli? Kime pul getirir? Senmi? Ejeňmi? Kim? İşeň ýergidi. Ýeňsizne kagyp agyndan lokmanlar oturmaly. Howmasa gowwalar dügelin. Innem oturunda kelläňe döň oturuň. Meni işlämek, siz işläňde indi näme? Nire? Käbe. Hoş geldiňiz. Hoş gördük oğlum. Baş üstüne. Taňry ýalkasyn oğlum. Saňa da taňry ýalkasyn söýlegiydim. Şeýle dämi? Hawa bilýän. Seýli hanım. Çağırlar, naharlar tayar, geçin. Hani senem geç. Nähil gowy iş etdiň ha? Teret adamlar hiç ýeli çekinmän, ýaýdan man öz artgallaryny senden alyp bilýärler. Usta diýäniň kim? Adyn diliňden düşüreňok. Saňa on kimdigini aýsam, düşünmersiň. Gapdallah dükana täze ýer gelipdir, hoş geldiň diýjekmi? Elbetde. Belki bir mätäçlady bardyr. Onna gideli. Arma verin. Arma. Bar bolun. Dukan hayırlı olsun. Gerek zadyňyz barmy? Sag bolun. Siz goňşy dukanyň eýesimi? Hawa. Siziň düşegendiňiz kim ýana dälirse? Dogry bilen peýnirli çörek satýar ýöne. Beýle diýmek bolmaz-a? Salih, biz satmany goýaýarys. Müşteri sorasa, peýnirli çörek sizden alaýar. Bolýa. Menim sizden süýjönümlerini alaýaryn. Soralan wagty. Sag bolun. Onda düşümli bolsun. Sag bolun. İşiňiz ileri. Doğun. Bu gyz näme keredi? Garşydaky garwanşanaň eýesi näme boldy? Ay ýok, hiç zat ýok. Vay, bu pulu bilen biz şu aýamaş bilmez. Tamsygym bolsa Hudaý bar, ören işeň girdi. Daşdan ýagalyp bilýän diýme ýerlerimi şollu da. Öý işlerim hem şolay diýetdi. Men diňne ýeşim. Onu sen eliň ýok gerek. O näme diýdiň Ece? Şol ogurluk gurruňyny öýüň tapana dälsiň. Ýokly Ece, çunym men tüf. Ay samsa hayrani senim. Sen on ýanydyň ahyry. Çunym men hiç zat etmedim Ece. Gürleme. Anne Ece can ýalbarýan kakama da aýtma. Hayırlı olsun Sabiha. Seýinji berermiň sema. Näme bolarmyşyn? Köp pul düşüpdir. Hersiniň öz ýeri bar. Şeýle dowam etsek boldy seni lukmana gider. Huşuňa bir zada bolupdyr, hoş sarsylar öňe uratmalar pullary. He. Gaty gowy, bolup bilýär. Söyle, bu näme boluşdyr? Bir näme? Sen bu ýerde näme işleýän? Agyz,
Bir de duydurma näme işler koparıp bersin? Bir kiminki? Näme üçin biziň habarymyz ýok? Menki del. Onu kiminki? Şehnäz joramynky. Şol satyn alypdyr. Ýöne eldegmen soň maňa tapşyrdy. Men ýöretýän. Aslında söýlenki diýbem bolar. Häzir söýli işletdi. O şehnäzi biz näme üçin tanamaýak? Nemi? Mektepdäki joramdy. Başlangıç mektepde. Joralarymyň biri. Öňrekde uşuşdukda meni şu ýere getirdi. Bir yeri gaty ulyar ekeni. Görnüşine göre goýja gazanýan ekeniň. Şükür düşegünde gadanjy gowy, Hudaý köp görmesin. Vay kıydım, biz sen näçe günden beri gözläp ýörsä sen ýere ýetirip boldun. Näme üçin gözleýäňiz? Ol bir neme sen men yegenim ahary. Şu samsyk sebäpli çykyp gaýtdyň. Men çykyp gaýtmadym. Daýda özüň gowduň. Menmi? Ay gıydım, sen daydaňy tananokmy näme? Bir hata goýbertip çyk gaýtmak bolmada. Sen bir de tavşylan gaýdy ahyry. Mundan meýlek öýküne bolmasyn. Sen hem eşimen bitsin dessin ahyry. Wah men owadan jabalap. Wah men kıydım. Bu şehnäzi kim usta? Adam kıyın güne düşenini nefsi örtünüp ak bolup görünür diýip oňa appak örtgüler görkezerler. Salihim. Bu näme özü gördür Halipa? Sabr et, garaş. Günni onsoň giýjän goýnundan artyp galanlar dökülenine hayran galarsın. Başytyny alın. Noş bolsun. Maňa kulak as. Biz öýdümiz kepilendirmegimiz gerek. O ne etmeli? Bu ýerden hiç tatdan habar bolmaz. Bir ýolunu tapyp bu dükany öz adymyza geçireli. Hoş geldin Töýli. Aýdan bolsaň özüm kömek ederdim-de. Onu kim taňam taýarlasyn Salih? He? Näme bizi ýalta görýäňmi täze hanım? Görýäňmi adam çiğ demenne? Sen şonça ýyllap iýip içip çöregmi ýeniňden soňam Towa daýda men adam diýeniň paýlaşar, bu dükkan siziň hem malyňyz diýer. ýöne men Näme ýöne? Sen şu adetçini işte ýoga. Niýe de boldun şu adetçini? Bu palton täze aldyňmy? gat könelen soň men Elbetde sana gerek gelenne. me alay sen kursun. Yok canım, bu maňa kiçik bolar. Onsoňam sen könäňe meteşdel. Al gyýdym, al, git sesläniň al. Ýöne daýda bu pullaň öz ýeri bara. Haýır sahabat guramasyny uğratmaly. Ýeýme bizi söýli. O ýerde biz hem haýır guramasyny gördük. Bölüň, ine biz geldik. Ýuwaş bolun, müşteriler bir rahat etmeň. Boýam. Wah! Tabaklar döwdiler. Hançaltyrak uğrandaşary. Gidin diýen. Bolýa, beýtme. Näme üçin? Aýaňyz döwerin. Ey Hudaý. Ey Allah, beýle de boljak ogşýa. Ey Hudaý. Ey Allah. Ağay näme bolýar saňa? Ağay dur. Söýle dur diýen men saňa. Nire barýaň? Tüýjülgem meray. Ogluňa goňşulardan getirdi aýtana. Yok. O yerden tüýjür galma. Seret menem tatýan ony. Hemim olangydan has gowy, seret nähil gowy. Bu tüýjüriň tagamyny bir gör, gördüňmi? Ha, yok, o yerden tüýjür galma. Yok, olardan tüýjür galma. Menem tatýan ony. Anne. Men näme etsem kem? Bu zatlarda ne edip baş çıkarsam kam? Ne edip?
Kaka. Sen diri bolsadyň. Bu dünýäň hapalaryna garşy durmak maňa aňsat bolardy. Ejecan. Bu dünýä nähil erwet yer. Nähil erwet. Bu dünýäde gowy adam bolmak ullu kanjada. Demek yaxşılığımın jogaby şeýledi. Yapşar ýar bir şahan bolsa. Men şu düýpsiz goýdan çekip çykarara bir ýüp ýokmy ka? Kömek edin. Saklanyň. Köşeşdiňmi? Neme? Men Birden birinin kömek soraýanyny eşitdim. Ýöne töweregime garasam, hiç kim ýok. Birden saňa gözüm düşdi. Birden ýyklan olaýsaň gyrajykda durdyň. Birden bu tarapa däle beýlik tarapa düşen bolsaň näçe? Näme üçin? adamlar gaterwet. Şeýleli welin ejem diýerdi. Ýagşylyga ýagşylyk her kişiniň işidir. Ýamanlyga ýagşylyk her kişiniň işidir diýip kakam maňa şeý diýerdi. Ardan çykandan soň onun maňa galan barjada şu tagat. Inni elimde diňe şu haly. İşim pulum ýok, ýalňyz ödüm. Bil baglaýanymyň bar men terk etdi. Ýöne seret, ýaşaş seni nerçeken ok. Maňa gidere çen bolly. Ýöne sen ýene gaýtadan O ýerde durkam. Kakam ýanymda bolsa, meni bu düýpsiz çukurdan çekip çykarjak adam tapyldy diýip pikir etdim. Soňra sen men undan zadym ýadyma sallaň. Bu inni maňa epesli wagt teselli berer. Maňa anaň ok gerek. Beýle bolsa şu tagat sen al. Bu işläň ok. Döwlen epesli wagt boldy. belki becerdiriz. O pikir. Men becerdip bilmedim ýöne belki sen bir çäresini taparsyň. Becerderinden soň men senden özüm alaýar. Ýöne barsaň, biz bilen işlemeli bolarsyň. İş tapamak diýdiň dämi? Günlüğün hayırlı. Sen hocaýyň nerede? Men bilenem gürleşen ok. Sen bilene asla gürleşmez. Bilip bolmaz. Men kuşlarla aram odur. Hoş geldiňiz. Hoş gördük. Salih, bu Faruk. Biz bilen bilen işler mundan beýlek. Onu hayırlı bolsun. Bu kim? Her öňe teni getirip dukanda olurdyň. Daýza, bu Faruk bir ýerde işler. Şehnaz hanymyň garyndaşy. Eger diýen etmesek, He, hoş geldin oğlum. Gel hani sana layık öňlük tapaly ýür. Sağ olun. Biýe bir hil bolýaray. Hawa. O samsyk bizi bulaşdyrar. Bilýär bulammy jar eder. Onu näme deriz? Şähnädiň ama garnaşy. Hawa tüýlem şähnädiň ýakyny näme bolar öýdäň? Dogry. Şähnädiň tüýl tanýa. Onu bir pekken ýok etmek üçin bir ýol aba. Tüýle o garaşaýa degmeýän adam diýip pikir etdirip bilsek bilsir. Ýöne gaty arasa adam emegdi ýa nädir kek? Eýdim. Sen gyzygynyň bar tahyry.
Bu yer gatygy. Hawa, menem gatygy görýän. Bu ejeňmi? Hawa, olar ýitirenme juda köp wagt geçdi. Meňem hosarlarym kiçiräk aýrly. Diýme ýalam käti tinagda hyn soraglarym garşyňdan çykýar diýip. Taslanım senagdan geçip bilmän ýykylýadyn. Özüm bütünlüğü düzeltip bolmajak derecede. Tüylücan, men qyydym agyr näsa. Näme ol bir zat boldumy? Bilem ok ýanyp ýatyr. Bele bolsa gelip oturmaň. Daýda, ýany bolmaly keniňizde. Oturtmasa näme? Darykýan, niye kysylýan, niye? Uzak gün biz öýde näme deli? Näme? Sana geleyse diýdi. Maňamy? Biraz gümür ýamr edersiýe. Gaýrat et qyydym näsa görgülçüm raýyn ýykma. Vay. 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 Vah vah ey. Yeşim ýaşymy? Gatyýaram ok söýle gelenin gowgully. Geç şu jaga şerde oturay. Sana bir topar gurrun berjek zatym bar. Gerekden başga da takyny görüň edeli. Ýöne Faruk bilen magly. Biziň eşämli onu tanıyan eken. Faruk, nähili? İşin görüňden turýarmy? Bilemok, ýaňy başladym da. Ýöne bäl gatygy. Ýür, o ýere geçip biraz gurrun ederi. Näme urunmuş? Ýür, ýür gurrun ederi. Biz ýöneki işgär goşuşyp bilmez emma İşgär bile Faruk kardeş işi bir ediyet. Giyeceğimedi günleydi bir işledi. Karış ayı. Galiberte bu dükkanına birinin hakkımız var. Şeyle değil mi Faruk kardeş? aslında kädim dogrydy ýa. Bolmana işe şärikdeş bolmaly biz. On soňam söýlämin diýmäge hakkymyz bar. Senin pikirini ayt Faruk kardeş. Ya ne doğru diýäsmi biz? On soň şeýdip sen ýigdiň ýetirim bolupdyr. Faruk bilşime göre iri türkep ýören bolmaly. Bileni biteni kalplyk, gaýdýan zat ýok bolmaly. Sen gyzygynyň ýerine gelýän. Agyr, näme men gahyr edýänmi? Mene sana bolsun niýe aýdýan? Siz nähili adamlar ha? Ne jüri ýaşaýanyňyzy düşünemok. Oň ýaly gyz dünýäde de ýokdur. Näde beýle pikir edip bilýäňiz? Näme etmeli onu? Ilki oň ýüzüne gelmeli. Soňam kem-kemden oňa tilkiýaly ýakynlaşyp, näme dörde aljak bolmaly. Siziň pikiriňizçe bu gatygy uruhum duýmady. Çağa oýnan ýaly aňsat. Men şu ýerde kem oňa ziýan berip bilmersiňiz. Şo gyzyň gowuna degseňiz, oňullugy garaşmaň. Söýle. Söýle. Sevgi. Söýle näme boldy? Näme boldy aýtsana. Senem erwetlerden ekeniň. Senem ýalançy ekeniň. Men näme etdim? Näme etdim? Ulaga içeride aydınlanmışdın mı? Näme etdin? Näme boldy? Ýalbarýan, aýtsana. Meni günüme goý, günüme. Gaýdybam gözüme görnäýmegin hiç gaçan. Näme seretjäň? Samsyk. Samsyňam barıp ýatan sen. Seni allamagy tüňaňsady. Birje katra söýüň üçin adamlaryň ýüzüne sersepilsen. Näetdi? Näme gazanyň ahyryna? Hiç sat, ullakan hiç sat. Indi besir. Bitti ama. Indi besir. Indi besir inni. Besir. Bu dükkan näme hili bolar? Hani tanşa haklawçyny görjekdiň, birin öwrenjekdiň. Öğrenip ýörse. Öwrenýän welin wagtan ýa kaka. Wagtymyz ken. Gaýgy etmeň. Vay, sen kim bolýan?
Näme gurruna bir ruhsat goşulýan? Söyle habar veren olsa gerek. Men şu dükanyň eýesi. Adım Şeknez. Daşar ýurtdaky işimi täzerek tamamladım. Söyle nerede? Şu tögülekde bolmaly, dukana bir seredýäs. Şeýle mi? Bolubilýär. Gaty gowun. Şeýle bolsa gowça seredin. Hani? Sen tabaklary ýygna. Sen oturguşlary tertiple. Senim aýnalary arasala. Hani tizrek bolun. Sen kim bolarsyň? Men Salih, siz kim? Şehnez. Sen jogapkärçilikli adamy meňzeýäň. Inniden beýle ähli zady sen jogap berersiň. Bulara da öte ýüz berme. Bolun tizrek. Bular kim? Bular söýleýän dostlary. Olara nahar bererdi. Olary nahar bererdi. Bular bölüşip bilmezdi şeýle mi? Inni beýle zat bolmaz. Hany urandaşaryk. Hany söýle hanym nerede? Siz tek söýleýäni köp gözlersiňiz. Hany uran şu ýerden. Uğran. Kaçalyň, çaltyrak kaçalyň. Näme garaşýaňyz? Şeni demir kilişip dursaňyz. Bolun. Çaltyrak bolun. Anneciğim. Ececan. Jagal hayda wori. Vah. Kapı açık yalla. Söyle geldi mi kağız? Yürü. Nerede neymişleýäňiz? Men sizden soraýan. İri bilen kiçilek işimiz var da. Sizin işiniz şu yerde, ya da o yerde. Özüňiz kesitleň. Şehnaz hanım, senden bir da soracak. Näme sorajak? Sen birden peýda boldun, söýlem ýitirim boldy. Bu ýerde ordanam senki dämi biz anyk bilemzok. Ýagny menden suwutnama soraýanda. Alsaňyz suwutnama. Oy yığnaştır. Hemmesini al. Al. Olara malştır. Aňyrda da var. Hana aňyrda yığnaştır. Yığna. Berekellah edip. Yığna. Suwutnama beýleki diýip başga sorajak zadyňyz barmy? Yok, sorum yok. Onda ýaxşy. Mundan beýlek iş şertlerini biraz ýetgetýäs. İş wagty 2 sagat uzaya. Dukan 2 sagat artyk işler. Naharlaryň görnüşini artdyrýas. Ýadyma düşüp dur gaýdaýyn. Harid almaga da ýeri gidiler. Ýerden 5-te. Din çalyş wagtyny 2-e düşürýär. Hatta 1-e düşüreliň. Nähile de bolsa nahar wagtyna da din çalyp bilýäňiz. Vay ayaklarım ağrıya. Ece arkamga tağırıya. Menim ayağım kopup var ya. Mene çıdam oğunni. Biderek gurrun goýsanaý. O ne biderek gurrun kädim. Göre canımız çıktı. Olayar bela bolup döredi. Sen menden sorýamyň. Men her ýerden 4 turýan, şonda da garaşýan, her pyrsatda çykal öldüýän. Pulları ömüdoklady. Ýöne ne subutnamy bar ne de başga bir zat. Söýle gelýänçe garaşmaly bolarsa. Ne hili gowdy? Kim? Söýle. Nerede kal? Özüni öldü diýär ol. Ýöne bir kellesizlik etdik. Kızım hiç sesini çıkarmadı. Şu samsyk geldi elli. Ah mal, o ýedi öldürendirler. Belki bir şahnadam derler. Belki bir iş koparan abi yoksa söyle nire yitirim bolsun. Aysaňyz lan. O görgülüğünün barara yeri yoga. Köçelerde näme işleýär ol? mene onu yatacak. Ertirem, turmaly. Sizem gidin de yatyň barın. Adam ömür süýenigini zulmy ne haklyga başarýa Salih.
bir möhlet hikmet taýdan derwur nähe işlere mümkinçilik berilýär. Ýöne barlyk diňe dulum bilen dowam edip bilmejekdigi üçin. Her bir zulüm başka bir zulümün eli bilen aradan ayrılýar. Şeýlelikde netdidi bolanyny iş şepagatly elleri bilen düzediler. Düşünýän. Bir musibet, kynçylyk muň nesihatdan ýagşy bolýar. Ýöne sebäp hem ýene adamlaryň düşünjesi sebäp bilir. Şu şäknäl gaty gözi ýylygyň boljak diýseňizde. Arman. Düşünt ýagşy etýän. Yerbet del. Bolubiler. Mätäşlere nahar bersek sadaka bolardy. Sebäbim Halal gazanç paýlaşdygynça bereket tapar. Onsoň söýýän adamnyň bilen paýlaşaýmasaň, puluň başga ýaraýan zady barmy? Hem başgalara ediyet hem özüňe azap. o näme diýdi? Ýagny men pikirimçe bu ýagdaýdan senem beýle bir rady dälim kan etýän. Ýagny bu işi guraýan wagtyndaky arzuwlaryň häzirki ýalymdy? Arzu bilen sowda edilmeýär. Hawa başysyny. Men söýlüğünü göräýin dip geldim, ýokmy? Ýok. Söýlüni hem üçin soradyňyz? Oň bilen gutarmadyk meselemiz bardy. Sen söýlüni nerden tanaýan? Eşeýle tanaýanna. Nerede diňini bilýänmi? Bilemok. Köp wagt ber görünen, gaýdyp gelmezligi mümkin. Gelmege makmal. Gelçeň sen nerden bilýän? Oňananýan, ol sözüň eýetdir. Başlan işini ýaryna goýmaz. Sözünden dänmez. Beýle aňsat ýitip gitjek gyzal ol. Garip. Söýliyor. Gaýdyp gelmez. Hançykyň dukan ýapçyk. Garip. Seni. Bu men ahry. Ýöne menmi görüp bilen oklar. Men şu ýerde. Garip, men hiç ýere gidemok. Men şu ýerde, seret. Ynha men seret. Bu men. Men söýle. Gurlaş ahry. Nem üçin aýtda. Men bilen senem gurlaşaň ok. Meni senem tanaň okmy? Senem olar ýaly pikir etýäňmi? He? Şeýle pikir etýäňmi? Şeýle pikir etýäň, he? Söyle. Näme gerek? Näme? Nire ettin? Hem işeten gözleýän. Men näme etjek? Söyle, men bilen näçe peýle gurlaşýan? Sen olardan tapawydyň ýok. Ehliňiz erbet. Diňe şekne siziň hakyňyzdan çykýar. Oňa adyny tutma söyle. Gelişen ok. Aslında erret şoň öýdi. Doň ýürek. Sen şoň bilen näme çora bolýanyny düşünemok. Näme üçin? Samsyk bolanym üçinmi? Men alamaň çağa oýnan ýalaýanyňyz üçinmi? Ýok. Şeknet hanym del. Özüňiz erbet. Ol diňe siziň diliňizde gurlaşýar. Indi meni öz günüme goý. Seni görmek islämok.
Ondan beýlek işönküler ýaly bolmaz. Şertleri gowlaşdyrmagy ýüreňe döwdüňmi Şähnaz gyýdym? Birinciden, men sen gyýdyň däl. İkinciden, iş şertlerine narazi bar bolsa han hagapy. Üçüncüden, dukan bilen bagly esen pesemiňiz bar bolsa puşman etdirerin. Heyde, beýle zat bolarmy Şähnaz hanym? Onda ýaxşy. Gürleşdik dämi? Baş üstüne. Noş bolsun. Baş üstüne. Sağ olun. Noş bolsun. Sağ olun. O yer ertip ber. Näme naharyňyz bar? Näme targa dediýäňiz diňleýän? Maňa tok soru soraýsa. Kulak as Salih. Şu etli naharlaň mukdaryny 90 grama düşürersiň. Näme? Hiç dädi üçin. Ölçew 100 gram bolmaly ahyry. Tapawdy näme? Sen diýlenet. Bolmaz. Sewdamyda hile goşular. Bolmaz. Saňa näme? Sewdan sen etdiňmi? Kanun açyk. Ondan adamlar bu ýere näme ýeklerini bilip gelýärler, olara Allah bilmersin. Görýän ölin berde hemme kişi hoçaýyn. Size näme diýse şonu edersiňiz. Bolýarmy? Geç öýüňe diber, men haramy el uzatman. Näme sydanmak, ýadolukdan ölýän ahirine. Inni mene giyeceğim bilen günleydim den bolly. Men udak giyici düşümde müşterilemde sargıt kabul etdiyen uqam almadı zatam. Hakati nämedir? Näme delsema? Indiden iş gözlermi? Şey diýjek bolýanmy? Ah, söyle. Ah diýdi goýay, ente kellemiz diýbary köprür. Öýdi gur kelläň diýbary, onu öýde kown sen. Agyda buňym diýen men saňa o kowdum. Ýöne sen üçin kowdum. Men pikirimçe şu Şähnaz biziň söýlemide bir zat aýtdy. Anyk bilýän men şonu. Gelge. Men bir güçtaglyk bir ýere gitdim. Naharlar taýýar bolsun gelemdi. Işi utarmany gideýme. Men onu iýerlaýyn. Ilga. Oy. Agyr düşde de ýüze uranok. Adamda yıkıp yumurmakda, yıktıgıça, ağdırdıgıça batka batıryan şeytanı bir lezzet bolýar. Nefis vicdanı hapalaya. Vicdan bolsa hapalardan saplanyp astyna çağırýar. Töýlüğünün başdan geçirýän kynçylyklaryndan açýar. Ýöne Şähnazyň görkezýän kynçylyklaram oňa agyr gelýär. Ýerimden ýetip bilmersiňiz. Ýeter. Ýuwaşylgy. Ahmet. Çağlar yanıma gelin. Ahmetcan gel ane. Adım nereden ölüyorsunuz? Neme? Söyle gurrun verdi. Or seni qow görýär. Menim onu qow görýän. Ýöne gitdi. Nere dediğini kim bilýär? Olýan qow adamdy. Hemme kişini qow görerdi. Neme? Men nere dediğini bilemok. Aslına seni sorama Kokmanel. Sen o orunu tutup bilmersin. Sebäbi senin ýaşylygyň nerediğini bilen ok. Ferit Ahmet, al şu puly. Dostlaň bilen bir zat alın. Maňa pulun gerekki. Näme üçin? Bilýärmi näme? Filmlerde erwede adamlaryň ählisi jezasyny alýaly. Sen hem jezany alarsyň. Seni hiç kim halamaz. Ýöne şu gün dukana bir adam geldi. Ol söýleýini ören söýýärdi. Seme daýza oňa gel dukan elinden alarlydy. Emma ol siz ne edip beýdip bilýäňiz diýdi.
Men Söýli üçin janym mererin idi. Söýli hanym arada gurrun berdi. Pulun özüňde dursun. Sen pulun Söýli hanymyň saçynyň ýeke taryna da degen ok. Ýörüň gidelim. Söýli. Näme? Hamaly siz onu gowy görýärmişiňiz. Ol bir ýerde näme deniňizi gördük. Gara şaýyna göz dikdiňiz. Ogry diýdiňiz. Itdiňiz, kakdyňyz. Söýmek isledi. Pes gel berdiňiz. Şehnazy özüňiz çağırdyňyz. Men çağırmadym. Indi bu oyun nähili tamamlanarka? Nähili? Faruk. Sen nerede? Çınım Şehnäz ol. Goýsana boş gurruňy. Çıp bakay çınım ece gödüm bilen gördüm ehlzady bilýär. Öýde bolan zatlarym ödödü bilen guruluşdy kulagym bilen eşitdim ejecan. Ece. Han Faruk. Han ılga sıktırım onu kädim. Ilga diýen saga. Şehnäz diýilýäniň garnyna şol. Onu tanaýym ol. Maňa näme üçin öneňiň zok şo söýül diýene. Waýy. Biye men Şehnäz diýilýän tanamok diýe. Söýgü men janym alat etdi. Goýsana gepin kakal totguş ýaly gaýtalap durma. Goý meselemiz aýdaly. Otur dogon, senem otur. Söýle garaşýar. Söýli gelýärmi? Nesip bolsa? Söýli bilen Şehnäz bir adam düşündiňmi sen şoňa? Bolup bilmez. Senem tanyýa. Faruk bir söýlige gitdi diýe. O näl söýlgäk? Söýle adasyn näk söýlige? Ýöne nädip söýli? Näme bolýar? Ýene söýli nizarlaýaňyzmy? Sen söýli bolmaly. Iýdiňe düşdüm. Hemmesini eşitdim. Bir dere gürüleme diýen men saňa. Hemmesini boýnuňa al. Diýmek, şunça wagtlat biz seni atsyň da. Uğran, çıkın. Yok olun şu yerden. Uğran. Söyleyini gözlep näme etjek bolýaňyz? Besir. Ýöne men inanamok. Näme? Sen söýlüňe. Gözleriň. Sen gözlerinde şol ışık, kalbinde ýagşylyk ýok. Söyle. Sen söylüsün. Näme gerek? Hiç adam gerek değil. Dine bilesim gelýär. Nämeni? Näme etmekçi bolýanyňy? Sen menden onu soramarsyň. Sen üçin etdim. Baryny sen üçin. Men beýle olaryny islemedim ahry. Men diňe adamlara kömek etmek, olaryň bagtly bolup biljek ýerini gurmak isledim. Ýöne tas eliňden alypdylar. Ýadyňa sal. Sen bagtyarlyk nähil boljakdy? Ýaşy, häzir sen bagtlymy? Men güýçli, maňa barmagyna matyp bilmezler. Güýçli bolmak mınjyratmak üçin bolsa, adam bolmak näme hajaty bar? Piller adamlardan has güýçli, has gowy mınjyratýarlar. Yalan. Sen bol. Yalan. Meni ötörünüp bilmedin.
Olar men yola koydum. Bu yer menki. Men kurdum. Men kazandım. Yitirdim. Yitirdim. Onu elden gidirdim. Ehli zadım kül oldu. Bar zadım yok oldu. Kimmeler gitti. Şol dahi doğru aydıptır. Bu iş baktın çüvenine şeyle oluyor. Özüne baklı değil. Han tidirek bolun, tidirek. Kapı kulplu. O söndürücüler çağırın. O söndürücüler çağırın, çaltırak bolun. Näme bolýar? Beytmem. Beytmem, beytmem. Dur saklan, ineyim, beytme. Dur saklan. Goýberün, goýber. İsteyenim näme sen? Sevgi. Söyle. Söyle. Men özümü yitirdim. Söyle. Söyle. Söyle, ödüňe gel, söyle. Demek men düş görüpdürün ne? Usta? Usta? Bağışla. Men Söýli hanym bolýan. Söýli Güner. Men özüm. Söýli hanym. Arkaňyzda dukan bilen bir topar pul garnaşlaryňyz tarapyndan size miras galdyrylypdyr. Hudaýa şükür size aňsat tapdym. Yönümün özüm tapmak maksat düşmedi. Güya düş gören ýaly men. Ýadyňyzdan çykarmaň Söýli hanym. Bir gün äklimiz düýüşimizden oýanır. Esas saat nähil oýanjagymyzda. Kim bol oýanjak? Ýagny bu dukan sizinki. Sizinki. Belki haýyrly düşümli dukan bolar. Allah razı olsun. İşteğinde açık olsun. Taňa ýalkasyn gıýdym. Taňa ýalkasyn. Bile yalkasın. Sen kömegiň bilen bugünem naharlanlyk gıýdym, sag bol. Bir çağlarına harhaladınız mı? Ören tagamlı. Noş olsun. Çok güzel değil mi? Baş üstüne. İşiňizleri, iş var diýip bildirýärsiňiz. Bu düýüş näil bolýar usta? Düş hakikat elimine açılan pencerelerden bolup ve boljak wakalaň alamatlar arkaly habar berilmeginden ibaratdyr Salihjan. Bu ýerde düýüşe täsir etýän zatlar bolýarmydyr usta?
Adamın akırı dürlü gıtış ve şertlerden uzak kallıgıça her bir düş beyleki dünyadan gelen bir ışık ve bir işaret bolup biler. Işık kim işaret hükümünü düýşnäme peýdali? Adamın öňünde garaňkyrykları aýdynladyp, oňa ýol görkezji bolup biler.